Liwat vilayetinin Hojamaz etrafının Hojamaz şäheriniň Bagtyar ilaty üçin täze 2024-nji 2025-nji okuw ýylynyň ilkinji güni ýatdan çykmajak wakalara baý şatlykly günleriň birine urly. Bayramçylyk ruhyna beslenen toý gününe etraf merkeziniň gözelligine gözellik goşan iki gatly 960 ornak umumy bilim berýän 38-nji orta mektebi açylyp bulunmagy berli. Bu ýerde binanyň gurulşyk işleri 5 Nur Hojalyk jemgyýetiniň ussat gurulşykçylary tarapyndan amala aşyrly. Täze bilim ojagyna zamanamyzyň kämil okuw enzamlary ornaşdyrylyp, okuw terbiýeçilik işini ýokary derejede gurlamak üçin giň şertler döredilen. Turubastan şatlyk şowkuny beslenen täze binanyň açylyş dawaratynda çağa kalybynyň bu ýysançly pursatlaryny ýüze çykarýan aýdym saýly çykyşlar giňden ýaýbanandyry. Bugünkü şanly günne giňden ujagna çyan döwrewap ak mekteplermede Bagtyar çağlygy, Görkany Türkmen tebigatyny, Garasyr Hemişeri betarap Türkmenistan matamady, hormat prezidentimiň rowaj işlerini esretli zamanamada wasp edýän nurany aýdymlar, aýdym saýly beslenen bayramçylyk çykyşlarynyň esasy özündizi. Dawarada çykyş edenler, bilim işgärleri, etrabyň Bagtyar ýaşaýjylary, binanyň gurulşygyny alyp baran gurulşykçylar bugünkü ulanmagy berilýän bilim ojaklary üçin türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Erdanymda özleriniň alkys hemde çuňur hoşallyk sözlerini aýtdylar. Dawaraly pursatlarda gurulşyk işlerini alyp baran görelli gurulşykçylary hormat prezidentimiň adyndan sowgatlar goşurly. Soňra binanyň toý wagt edilip, dawaranyň mihmanlary körpen etseň joşgyny goşgulary hemde şirni waly aýdymlar bilen mäherle garşy alyndy. Mektep okuwçylarynyň umumy bilim almagyna niýetlenen täze mektepde orta mektebiň okuw maksatnamasyny çuňur özleşdirmek, döwrewap bilim almak üçin giň mümkinçilikler döredilen. Mektep binasyna okuw terbiýeçilik işleriniň ilerlemegine möhüm ähmiýete eýe bolan okuw esbaplaryndan ibarat seriyiniň gurulmagy bugünkü çäreleri many mazmun taýdan baýlaşdyrdy. Soňra ilkinji gezek bilim ojagyna gadammasan körpejiklerimize hormat prezidentimiň hemde Gahrman Arkadamyň adyndan ýurdumyza önerilen bilimli adly kompýuterlaryň gowşulmagy bugünkü şany wakanyň täsirini has tartyrdy. Mektep maksatnamasynyň ilkinji günlerinden körpejiklerimiziň kompýuter sowgatlygyny öwrenmegi döwlet derejesinde bilime berilýän aýratyn ünsün habar berýär. Dawaranyň mihmanlary mektepde döredilen amatlyklar bilen ýakynan tanışyp, dersler boýunça sınıf otoglaryna aýlanyp gördüler. Mektep binasyna okuw sapaklarynyň okudylmagy üçin niýetlenen ders otoglary şol sany lilgafon, kompýuter otoglary, sport zaly, bir kemsiz enzamlaşdyrylan zähmet otogy, dürli saz gurallar bilen öpüşedilen aýdymsaz otogy ýerleşdirilip, okuw terbiýeçilik işleriniň netijeligini ýokarlandyrmakda oňy şertler döredýär. Mektep binasyna naharhana, masatlar zalam döredilen. Mektep binasynyň daşynda sport meýdançylary bolup, sport beden terbiýe çärelerini talaba laýyk ýola goýulmagyna giň mümkinçilikler açýar. Bu ýerdedilen oňy şertler ählak matlyklar üçin etrabyň Bagtyar ilatynyň Gahrman Arkadamyda we Arkadaly Gahrman Erdanymda alkyşlar eksilmezler. Bugünkü toý şatlygynyň dawarlaryň goşukly açylyş çäreleri Liwat vilayetynyň Saýd etrabyna da bayramçylyk joşgyny döretdi. Etrabyň meriýe geňeşliginiň Alpan owasyna 2 gatly 400 ornak umumy bilim berýän 19-njy orta mektebi dawaraly ýagdaýda açylyp ulanmagy berli. Bu täze binanyň gurulşyk işlerini Ussa Türkiş Hususy Kärhanasynyň işçi hünärmenleri alyp bardylar. Ýaşylygyň ýerine ýetirmegine belen teňlerde ýagnanan mahmal owaly aýdymlar dawaranyň şowkuny has tartyryp, bayramçylyk çäresine gatnaşylaryň türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyň we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Erdanymyň ýylyurt bähwetli tutumlaryna bolan bu ýysanç hemde hoşalyk sözleri bilen dowam etdi. Nesil terbiýesi türkmen halkynyň milli ýol ýuralarynyň esasy özündidir. Ahlak taýdan arasa zähmet söýer beden taýdan sagdan päklik, halallyk, watansöýçilik ruhyna terbiýelenýän bilimli, ylymly ýaşlar jemgyýetimiziň esasy baýlygydyr. Dawarada çykyş edenler bu wagtda galkynçlary beslenýän bir karar ýurdumyzda ul işleriň anlap barylýanyny belläp geçmek bilen ýaşlygyň röwşen geljegi Bagtyar durmuşy üçin taýsir tagallalar edýän türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamyda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Erdanymda ýürekleriniň töründen sowgasyny aýtdylar. Binanyň gurulşygyna işçiň gatnaşyp görelli zähmet çeken işgärlere hormat prezidentimiň adyndan dawaraly ýagdaýda sowgatlaryň gowşulmagy ýurdumyzda tutan ýere zähmete goýulýan sarpadan çäksiz hormatdan habar berýär. Mektebiň giň we ýagty otoglaryna bilim terbiýeçilik işini göwnüjay alyp barmaga uly mümkinçilikler we şertler döredilen.
Soňra bugünkü açylyp bolmagy berilen mektebe ilkinji ýa-da gadam basýan mektebe okuwçylaryna hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdarynyň hemde türkmen halkynyň milli lideri Gahrman Arkadamynyň adyndan bilimli atly notebook kompýuterler sowgat berildi. Täze ulanmagy berilen orta mektepde okuw dersleriniň aýratynlyklaryna görä ýürütüleşdirilen otoglar, barlahana, geçirilýän sapaklary okuwçylara çuňlaşdyryp öwretmäge ähli amatlyklary bar. Bilşime diýäli, daşary ýurdlaryny öwrenmek boýunça ýurdumyň mekteplerine ýoly goýulan okuw sapaklary soňky ýyllarda özüniň anyk netijelerini berýär. Bu urda türkmen ýaşlary halkara olimpiadalarda ýygy baýrakly orunlara munasip bolýarlar. Umumy bilim berýän täze bilim ojagynyň binasyna da daşary ýurdlaryny özleşdirmek we öwrenmek üçin ýürüte lingafon otoglary talabalar enjamlaşdyrylypdyr. Mejlisler däle döwrebapna harhana beden terbiýe sapaklaryny hemde sport ýarışlaryny geçirmek üçin doly awdalaşdyrylan sport daly, mektep binasynyň daşyndaky sport meýdançylary mektebiň işini amatly şertler bilen üpjün edýär. Bu ýüzden täze mektebiň gapysyndan ätlen okuwçy ýaşlar Bagtyar raýatlarymyz şeýle giň mümkinçilikler döredilen umumy bilim berýän orta mektebi peşkeş beren türkmen halkynyň milli lideri Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadamyda we hormat prezidentimiz Arkadaly Gahrman Serdaryna çuňur hoşallyk sözleri aýdýarlar. Gahrman Arkadamyň we Arkadaly Gahrman Serdarynyň janynyň sag berent başlarynyň aman ömürleriniň uzak bolmagy, iýli ýurt bähbetli tutumlarynyň rowaj almagy tüýs sebeplerden ardy edildi.